Prezident Serdar Berdimuhammedow 10-njy maýda 2 günlük döwlet sapary bilen Täjikistana bardy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi köp asyrlyk türkmen täjik gatnaşyklarynyň taryhyny täze sahypanyň açyljakdygyny aýdýar. Resmi habarlara görä saparyň dowamyny iki ýurdun döwlet başçylarynyň gatnaşmagyny iki çäk we giňeldilen düzümle gepleşiklerin geçirilmegine, duşuklaryň netijeleri boýunça iki taraplyň resmi namalara gol çekilmegine garaşlýar. Merkezi Aziýa meseleleri boýunça bilermenler gepleşiklerin dowamyny iki awtoritar ýurdun arasyna döwlet media serişdelerini açyk gurrun edilmeýän bir näçe meseleniň gozgolmagyna garaşlýanyny aýdýarlar. Aşgabatda Sençi Serdar Aytakow dowam edýän döwlet saparynyň ilkinji nowbatda iki ýurdun arasyna gatnaşyklary şol sany iki ýurdun dolandyrjy klanlarynyň arasyna gatnaşyklary kadalaşdyrmagy gönükdiriljakdygyny aýdýar. Şol bir wagtda Sençiniň pikirçe Serdar Berdimuhammedowyň duşuny we sapary türkmen häkimetleriniň täzelenýän daşary siýasat ugurlaryny we paradigmalaryna gawat gelýär. Öňler Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi we Hazarysy gaz geçirjisi ýaly mega taslamalar ileri tutulan bolsa, inni goňşy ýurtlar bilen gatnaşyklary ösdürmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Diýip Aşgabatda Sençi aýtdy. Türkmen häkimetleri hususan ykdysadyýet ulag üstaşyr pudoklarda inni has realistik maksatlar ymtylýar. Serdar Berdimuhammedow bir ýyldan gowrak wagtyň dowamyny ilkinji nowbatda ähli Merkezi Aziýa ýurtlaryna döwlet ýa-da iş saparlaryna amal aşyrdy. Türkmen we täjik hökümetleri 2013-nji ýylyň başlaryna Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýoluny gurmak, Trans-Awgan koridoruny döretmek barada şol wagtky Awgan hökümeti bilen bilelikde jarnama gol çekdi. Türkmenistan bu ýoluň öz çäginden geçýän böleginiň gurulşyny 2016-njy ýylda tamamlady. Bu Kerki Imamladar Akina demir ýoluny ulanmaga berdi. Aşgabatda Sençiniň anancına görä goňşy Özbegistanyň öňkü prezidenti Islam Karimowyň Täjikistana garşy transport blokadasyny girizmegi bilen Täjikistan türkmeni we Awgan çäkleriniň üstünden çekilýän ulag üstaşyr mümkinçiliklerinden peýdalanmagy, şol sany Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan urugy boýunça polat ýoluň gurulşyny gatnaşmaga gyzyklama bildirdi. Ýöne Karimow 2016-njy ýylda aradan çykdy. Özbegistanyň daşary siýasaty özgürip başlady. 2021-nji ýylda öňkü Awgan hökümeti çökdi. Taliban Kabulda häkimet ele geçirdi. Täjikistan 2018-nji ýylda Özbegistana kilçisiniň üstü bilen Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan taslamasynyň gurulşynyň ýa-da süýşürilýändigini eglan etdi. Munyň ýa-da Türkmenistanyň daşary siýasat idarasy täjik häkimetleriniň göçümine destin reaksiýa bildirip özleriniň duşunwynyň hereketine düşünmeýändigini eglan etdi. Bu arada türkmen häkimetleri Täjikistanyň ýüklewlerini Türkmenistanyň çäginden geçmegine böwet bolup başlady. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmonyň 2021-nji ýylda Aşgabada mulaçyran saparyndan soň iki ýurdun arasyna gatnaşyklar kadalaşyp başlaýar. Ýöne bu saparyň dowamyna hem Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýolu bilen bagly meseleler gozgolmaýar. Täjikistan Merkezi Aziýa sewtini Taliban topurynyň Kabulda häkimet ele geçirmegine açaçan garşy çykan ýeketäk döwlet boldy. Brüspanyer täjik we türkmen wekiliýetleriniň geçirýän gepleşiklerini Awgan meselesiniň hem ara alınıp maslahatlaşylmagyna garaşlýanyny aýtdy. There's been some attacks from the Islamic State of Khorasan. There's a lot of discontent among the local Awganistanyň demokratik sewtlerinde Islam döwleti Khorasan topurynyň käbir hüjümleri boldy. Etniki türkmenlerden, täjiklerden we özbeklerden bolan yerli ilatyň arasynda nägilelikleri bar. Populations of the north who are Turkmen, Tajiks, Uzbeks. Diýip Panyer aýtdy. Merkezi Aziýa meseleleri boýunça bilermen Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan polat ýolunyň häzirki şertlerinde amala aşyrylmagyna şüpheli çemereşýär. Obviously the TAT, Tajikistan, Afghanistan, Turkmenistan railway is not going to happen. Elbetde, tot, ýagny Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýolu amala aşmaz. Bu mesele gün tertibinde ýok. Şonuň üçin olar bu meseleni maslahat edip azara galmazlar. Diýip Panyer belledi. Türkmenistan özüni ýüpek ýolunyň ýüregi atlandyryp Ewraziýa sewtine möhüm ulag üstaşyr merkeze öwrülendigini aýdýar. Türkmenistanyň üstünden geçýän ulag geçelgeleri şol sana demir ýollar Täjikistan we Özbegistan ýaly Merkezi Aziýa ýurtlaryna Hazar deňizine çykmaga Türkmenistanyň Türkmenbaşy halkara deňiz portundan peýdalanmaga mümkinçilik berýär. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda gutgoşukluk we hyzmatdaşlyk sewtde täsir güýji ýokurlanýan Hytaýyň bähbetlerini hem gawat gelýär. Ähtimal Türkmenistan bilen Täjikistan'ın arasında gatnaşyklaryň kadalaşmagy sewt hyzmatdaşlygyna uly ähmiýet berýän Hytaý tarapynyň diplomatik tagallarlarynyň netijesi bolandyr. Sewtdäki islenlik gapma garşylyk Hytaýyň bähbetlerini ters gelýär.
Diýip Aşgabatly synçy Serdar Aytakow aýtdy. Bruce Panier Hytaýyň we Russiýanyň Türkmenistana we Täjikistana täsirini ünti çekýär. These two countries are absolutely under the influence of Russia at the moment. Bu iki ýurt häzirki wagtda Russiýanyň düýp götür täsiri astynda galýar. Olaryň güýçli hyzmatdaşlary ýok. Bu mesele babatda olar bir meňdes problemlary bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Russiýanyň Täjikistanda we Türkmenistanda ägirt uly täsiri bar. Türkmenistanda, Täjikistanda Hytaýa bergili. Tajikistan and Turkmenistan owe a lot of money to China. Diýip Panier belledi. TV gaz gorlaryna baý Türkmenistan daşary ýurtlara satýan gazynyň agramly bölegini Hytaý ugru boýunça eksport edýär. Türkmen we Täjik wekiliýetler duşuklarda Merkez Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji şahasyny hem ara alyp maslahatlaşarlar. Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň D şahasy Özbegistanyň, Täjikistanyň we Kyrgyzstanyň üstüne geçip Hytaýa aşmaly. Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň Täjikistanyň hem üstünden geçmeli daş şahasynyň guruluşy bilen bagly meseleler hem gutarnykly çözülmedi. Synçylar bu ýagdaý diňe bir Türkmenistanyň we Hytaýyň alalaşyga gelip bilmezligi bilen näl. Hem Türkmenistan bilen Täjikistanyň arasyndaky çözülmedik meseleler bilen hem ilteşdirýärler. Diýip Aşgabatly synçy Serdar Aytakow aýtdy. Bruce Panier Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň D şahasynyň Türkmenistanyň tebii gaz eksport kuwatyny goşmaça 30 milliard kub metr töwereg artdyrjakdygyny we taşlamanyň issaşyr tölegleriniň Täjikistana hem bähbit getirjekdigini aýtdy. Aşgabatly synçy Serdar Aytakow we Merkez Aziýa meseleleri boýunça bilermen Bruce Panier 18-19 maýda Hytaýda geçiriljek Merkez Aziýa Hytaý liderleriniň sammitiniň öň sirasyna Täjik we Türkmen liderleriniň Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji şahasynyň guruluşyny ara alyp maslahatlaşjakdyklaryny aýtdy.